Ýurtdaky ykdysady şertlerin agyrlaşmagy, pandemiýa çäklendirmeleri arasynda işini ýitirenleriň köpelmegi bilen büdjet edaralaryny işleýän aýal gyzlaryň arasynda iş berji edaralaryň wezipeli erkekler tarapyndan islenmeýän jinsy gatnaşyga mejbur edilýän gorugsyz zenanlaryň sany artýar diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. Köytennak etrawynyň dostluk şäherçesinde ýaşaýan Aynur atly tanşym öz oglarynyňky 3-nji çağalar wagyny işleýär. Ol özleriniň mektebe çenli ýaşly çağalar edarasyny tämizleýji, aşpez, eneke bolup işleýän denanlaryň bir näçesiniň hojalyk bölüminiň müdiri tarapyndan ençemegedek jinsy zorlugy sezip bar bolanyny, emma olaryň hiç ýere arz şikayet edip bilmänliklerini gurrun berip habarça etdi. Habarçynyň sözlerine görä büdjet edaralarynyňky wezipeli erkekler esasan ýokarda tanış bilişiýa täsirli, tanalýan howsary ýok. Şol wagtda da maskalasyny bir özi işläp tutuş maskalany ekleýän, işini ýitirmekden gaty gorkýan aýallary nysana alýarlar. Öz wezipesinden jinsy islegini kanagatlandyrmak üçin peýdalanýan müdirler ýa ornwasarlar nirede mätäz aýallary nysana alýar we esasan olaryň işlerini ýitirmekden, il içinde biýary bolmakdan gorkup arz etmekden saklanmagyna bil baglaýarlar diýip habarça etdi. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurlaşan denanlar hem bu ýagdaýy tasdik etdi. Olaryň sözlerine görä aýallar öz ykdysady mätäçliklerde ýararly zorlugyň pidasy bolýar we il içinde biýary bolmagylygy üçin dymmagy saýlap alýar. Ýöne zorlugy duçar bolan aýallaryň käbiri öz başdan geçiren tejribeleri esasynda işdeş ýoldaşlarynyň düşen ýa düşüp biljek ýagdaýyny düşünýär ýa-da çydaman bili işleýän zorasyna ýa ýakyn tansyna içini nökýär. Bundan başga uğrun tapıp bir ýagdaý hukuk goraýjy edaralara, şol sanyny Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekillerine hem duýdurýanlar bolýar. Emma olar Sowet döwrüne hem bolşýaly bu mesele göz ýumýarlar diýip habarçy jinsy zorlugyň umuman jemgyýetde öňden bilinýän meseledigini, ýöne soňky ýyllarda has köpelenigini hem sözüne goşdy. Habarçy bilen gurlaşan yerli ýaşaýjylaryň hasaplamalarına görä, Lewapda büdjet edaralaryny işleýän aýal gyzlaryň tas 90 ýaş göterimi ol ýa-da beýleki ýagdaýda islenmeýän jinsy gatnaşyga mejbur edilmek howpy bilen ýüzbeýiz bolýar. Şeýle ýagdaý bilen ýüzbeýiz bolan aýal gyzlary Farapda hem köp gördüm diýip habarça etdi. Yerli synçylar soňky ýyllarda büdjet edaralarynyň ýolbaşy işgärleriniň işden kowmak gaýbatynyň diňe aýallar üçin näl, erkekler üçin hem ölüm howpy bir daha öwürlenýäni, taşyndan görmäge salihatly erkekleriň hem başlyklar diýse olaryň islenlik möhümini gaşytman bitirýänligini aýdýarlar. Olar bu ýagdaýy ýaşaýjylaryň jemgyýetde alternatiwany ýa-da başga çykalgany görmeýänlikler bilen düşünýärler. Hawa öýlerini ýeketek girdezi getirýän we işinden kowulmalygy üçin çäresizlikden ýolbaşçylaryň düşegine girýän aýallar köp diýip Azatlygyň ýene bir lewaply töhbetde aýtdy. Çağalar waglaryny mekteplerde, hatda keselhanalarda hem päliýaman müdirler, direktorlar köpeldi. Bu hili ejide ganyma adamlaryň edýän hapy işlerinden etraplaryň Milli Howpsuzlyk, polisiýa işgärleri hem habarly. Emma çäre görmeýärler diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Türkmenistanyň aýal gyzlaryň iş berji erkekler, wezipeli ýa täsirli adamlar tarapyndan islenmeýän jinsy gatnaşyga mejbur edilmegi bilen bagly agyr ýagdaýlar barada ilki Sowet ýyllaryna çap edilen käbir çeper eserlerde 1941-45-nji ýyllaryň uruş sebäpli dören kynçylyklar bilen bagly diňe şol döwrüň problemasy hökmünde söz açyldy. Şahir Allaýar Çüreýewiň 1990-njy ýyllarda ýazan ýatlamalarına bolsa, Pagty meýdanyna baryp gözüne yaran aýaly maşinli gezmek diýen syýasy işgär barada makala ýazan jurnaliste görülen çäre barada gurrun berildi. Şahir Anu Sultan Kekilowanyň 1970-nji ýyllarda Moskwa Sowet hökümetiniň ýolbaşçylaryna arda ýazyp respublikada aýallaryň düşýän agyr ýagdaýlaryna öňsü çekmegi türkmen denanlarynyň islenmeýän jinsy gatnaşykda ulanylmagynyň ýokary derejelerde hem dowam edýänligini görkezdi.
Şahirin gyrna gatly goşgusyny dar kabinetlerdäki semiz janaplaryň, dinanlaryň iň goňat arzularyny baskylap, olary gyrnakly bilen baha kesýänini aýdylýar. Anna Sultan Kekilowa bu meseleni golganyny üçin ruhsat sahana yerleşdirildi 1983-nji ýylda şol ýerde aradan çykdy. Şondan bäri aýallaryň jynsy orlugy sedewar edilmegi Türkmenistanyny köplenç golgulmayan tema bolup galýar.